Salamu edi doğanno Türkmen halkım. Men doğanno şunya kellemden aparatı oldum. Şunya rakkoşu kemine doğanmam gelip kömek edip şeydi Türkmen doğanno ayarlı olnam erkek doğanno Allah can razı ol nemmesine şunya beynimden kiste olan ring ayırdılar. Hudacan govorlumun Allah canı şükür olun dermanla matyan. Birazcık balnıydı borcum var. 48 milyar Allah can razı olun halkımda. Hemen eden doğancıklı. Salamu aleyküm aziz ildeşler. Yine Kaköy'de Allah'ın Azarov ildeşimiz geçen operasyon oldu. O pulsuz olsa da berde doktorlar pasportun bizde dursun ondan sonra tölenden sonra izne veririz diyen şart bilen operasyon ediptirler. Endi seyretmediler. Son yönü izindeki operasyondan sonra hizmetleri olyandır. Yani şu hizmetler pulun tölemenliği için almaya ayratın bir doktora gidiyorlar ayrı bir şekilde. Onun hem ayratın tölevi varmış. Hep de bir gezek gitmeli sebebi perivaska deydi. Ha 2 gezek. Hep de 2 gezek. 2 günde bir mi? Ha 2 günde bir gezek gidip görüyormuşlar, bağlayamışlar. Hem gözü hem arkadan o kelle kulak bağlayamışlar ve şu vaxt ulan yani dermanlarının bahası kımmat ve şu vaxta çelle 6.000 lira pul toplandı. Yani 48.000 lira karzı var. Yine şu taydan düşeyim. Ona koşmağım dermanlar var. O ildeşler ökman suratda kömek etmeniz qovu olur bu yağdayda. O hemmemizim düşüp bilyaz bu yağdaya. Yani hiç kime fikir eden değildir yani bu taya gelip şu yağdaya düşerim deyip işlep pul kazanıp öz maşgalasına kömek etmek için geldi bu tayda bilyaz. Yani gezmene gelen Türkmen yok da. Yine şunun yalı hazır önkü işleyen yerinde galya. O şartları kanur neme del bir şu yağdaydaki o hastanın kalıp bilecek yeri del. Şimdi yine kovulaşsa şu tayda işlemene devam etmekçi planlarında. Nesip olsa kovulaşıyorum. Operasyadan çıkan gününden has kovmuş şu an hareketler köp ölüptür. Yörep gezip bilyemiş. On gezip yöreben bilen oktu. Menem özüm gördüm. 2 ay bundan. Hatta 2 yarım ay bundan. Şahsen gördüm. Ayakta durup bilen oktu. Yani şöyle yal biz ildeşlerimizle bile geldik. Bir ziyaret edeli göreli deyip gözümüz bilen. Sizin kömekleriniz bilen hasam tizleşecek sebebi 2 çağası var Türkmenistan'da ve Türkmenistan'da en atası tapan pulunun hemmesini uğradıptır. $400 alqat ulu puldur yani Türkmenistan için. Yani berde o pul hiç nemesi yok. O hümmet hem yok deniyalı. Şunun için ildeşler sizden haişte ediyas yok maha suratta kömek edelim. Gayrat edin doğancıklı. Hayır. Kömek edip şunu nemeden Allah can. Hemen Allah'a yalkasını ettiğin kömeklerinizi dermanla ma barni tam şeydi tereden ok verinin am yağda şu doğru etmol verdi. Şunu yak kolum ana şu ikilenç barni te var tamam teret müdürler ödemesi vardı. Aparatlarından dikini marttır ona müsaade etmediler sonra başka doktora gittiler. O doktor ikilenç oldu hiç oldu. Yani şu verinin yağdayını aytcan şu barniyetim ödemeyen adı seyretmediler. Tikini ayırttı, bir tikini kalktı, şu saçımın arasında on ağrı adı bincalı etti, bu doktora gitti son. Şu dermanlamam. İkinci fark edin mi? Yani kovulaşan Allah'tan harekette. Ya dursun son çekerse montajda birleşir o. Sizden ha işte onluklu erkek de on ayarlı onu
gayrat edin. Böyle gezme ölemok ecem canın gözünü açtırdım Allah can. 2 yıl görmän ýerde sahyr wady. Kakam ecem ba dowan ama on milise de hiç kimem yok. Allah wa. Din Allah buyukdur yani. Orla dowan. O ýene bir neme ýagdaý bar şu taýda. Kömek soranlyk üçin öýünde en atasyna basyş etjek bolupdurlar ýani elbetde. O demeden geçildimi kendi yani indi. Yani buna hökmen suratda aýdyp geçeli. Yani şu ýagdaýa düşseňiz, kömek sorasaňyz, o basyş edýämişler, etjek bolýamyşlar. O yani aslında buların kömek etmek yani konsulluğa ya da ilçehananyň eýe çykmagy şertdir ya şu ýagdaýda. O Türkmenistanyň vatandaşy ve Türkmenistanyň vatandaşy bolanlygy üçin hem ilçehana, Türkmenistanyň ilçehanasy, o Türkmenistanyň konsulluğu hökmen suratda eýe çykmaly bu ýagdaýda. Ýöne edilen ok ve tersine basyş edýämişler. O telewizora çykypdyr diýip aýdýamyşlar. Gülkünç bir ýagdaý bu. O soň ýene bir neme aýdyp geçmek çökmän suratda bu indi 1 ýyldan bäri ünüsmizi çekýän bir zat bar. Ine şu mary gres we şu ýolatan töreklerinde gatykän o rak bilen keselleýän esasan hem aýallaryň arasynda keselleýän keseller gatykän. Bunun bir sebäbi şu daş törekdäki fabriklar, yani gurulan edil owa ýakyn ýerleşýän fabriklaryň täsiri bolmaly. Ine KKL illeşimiz ýaly gelen bir näçe gelin aýylar barda. Olar bu taýy gelýärler işlemäne. 2-3 çağasyny ýetim goýup entek bäre yani kimsesizler mezarlygy diýip aýdylýar. O şu kimsesizleriň mazarlygyna gömüldiler. 1 ýyldan bäri her ay 2-3 şunuň ýaly waka dengelýär. O gynansak da hökmen suratda biz bir-birimize eýe çykmaly. Esasan biz şu Mariýanyň ekologik ýagdaýyny bilýäs we şu daş töreňdäki ilatyna nähil täsir edýänden bilýäs. Belki KKL dildeşimiziň hem şo sebäpdir, ýani başga sebäpler hem bolup biler. Onu dolaytmak demedäl, ýöne umuman şu Mary welaýatyndan o rak keselleýän ildeşlerimiziň sanynyň köplügi bir soru alamatyny öredýär adamyň kellesinde. Näme üçin diýip bir sebäbi bolup biler, olam şo taýdaky fabriklar, owalara ýakyn gurulan fabriklaryň ziýany bolmaly hökmen suratda.